İşsizlik we gymmatçylyk ilaty agyr güne salýar. Türkmenistanyň giň ýaýran işsizlik bazarlardaky aşa gymmatçylyk valyutanyň gara bazarda barha ýokarlanýan alys-çalyş bahasy birnäçe ýyl bäri ykdysady kynçylyklardan ýejer çekýän raýatlaryň durmuşyny hassa kynlaşdyrýar. Ykdysady problemalar sosial meseleleri tutaşdyrýar. Ýurdun durly künjeklerini ogurluk hadiseler artýar, dilegçilik köpelýär. Şuny gara bazarda dollaryň bahasy 30 manada bardy diýip 24-nji ýanwarda bir Türkmenistanly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bahalar ýurdun ähli künjeklerini bir-birine golay bolýar. Türkmenistanyň kronikasy 24-nji ýanwarda Aşgabatda dollaryň gara bazardaky alys-çalyş bahasynyň degişlilikde 29 manat we 29,5 manatdygyny habar berdi. İş ýüzündäki kynçylyklardan tapawutlukda kagyz ýüzünde Türkmen hökümetine görä ýurdun ösüş görkezleri ýygyderli ýokarlanýar. Finçler hökümeti emelsizlikde aýyplaýar. Yerli ýaşaýjylar hökümetiň ilatyň hal ýagdaýy bilen gyzyklanmaýanyny aýdýarlar. Hökümet resmiýetleri bu aýdylýanlary ne tassyk ne de inkar edýär. Adamlaryň nädip öz maşgalasyny ekleýänligi hökümeti düýbünden gyzyklandyrmaýar diýip bir Türkmenistanly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol Türkmenistanyň soňky döwürlerde köp iş orunlarynyň ýapylmagy bilen işsiz galan adamlar barada gurrun berdi. Azatlyk geçen ýylyň dowamyny hususan aprel, iýul, sentýabr we dekabr aýlaryna ýurdun durly künjeklerini ýapylan iş ýerleri ýa-da iş orunlary barada ýygyderli habar berdi. Habarçy işçileriň bir näçe bilen söhbetdeş boldy. Hökümet öz halky barada pikir edýän bolsa-da halkyny bu ýagdaýa düşürmedi diýip habarçynyň söhbetdeşi gaýtalady. Döwlet mediýasy Türkmen hökümetiniň gazanan gaýdylýan üstünliklerini ýygyderli tarifleýär. Ýurt raýatlarynyň durmuş kynçylyklary yerli mediýa we metbuat sirişdelerini ýalana çykarýar. İşsiz hojalyklar bazarlardaky gymmatçylykdan şikayet edýär. Habarçynyň hasaplamalarına görä, diňe iýiç üçin bir maşgala her gün adından 50 manat gerek. 1 litr süýt 5 manat, çörek 6 manat, 1 kilogram et 52 manat. Her maşgala günüň dowamyny ertirlik, günortanlyk we agşamlyk edinýär. Hatda ýurdun öýüd üçin öndürilýän kartoşkanyň, sogonyň we beýleki gök bakça önümleriniň bahalaryna da valyutanyň gara bazardaky bahasy öz täsirini ýetirýär. Diňe bir ýmit problema däl, hem çağalaryň geyim gejimi hem problema. Ketelçilik ýüze çokda däri derman problema diýip beýleki bir ýaşaýjy gurrun berdi. Dermanlar gaty gymmat, halkyň elleri baglanýar. Adamlaryň maddi ýagdaýy günü-günden peseldigiçe ogurluk köpelýär diýip ol söýdüne goşdy. Habarçy aýlykly ýaşaýjylaryň gazanýan zähmet haklarynyň ýmit önümlerini satyn almagy zor dünýetdiýändigini aýdýar. Gary işde işleýän adamlar gününe 10-20 manat gazanýarlar. Olam ýmit satyn almagy ýetmeýär diýip bir guruluşukçy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol gary işlerde zähmet çekýän adamlaryň gündelik girdejileriniň hatda döwlet tarapyndan ýeňillik üçin edilýän harytlary satyn almagy da ýetmeýändigini aýtdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlary ilaty çäklendirilen mösberde un, ýag ýaly önümler bilen her ay ýeňillikli bahadan öpçün etmäge borçlanýar. Habarçy ençeme ýarym aç ýaşaýjynyň ýowuz kynçylyklary sezewar bolýanlygyny, olaryň arasyna zirde bildirýän adamlaryň soňky döwürlerde köp gözleýändigini habar berýär. Soňky döwürde dilegçi has köpeldi diýip beýleki bir Türkmenistanly aýtdy. Olaryň arasyna mekdep okuwçylaryna da duş gelmek bolýar. El serip gedaýçylyk edýärler diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Her adam öz maşgalasyny başardygyndan eklejek bolýar. Bir döwüm çörek üçin adamlar bir toporzada başvurmaly bolýarlar diýip ol ogurluk hadiseleriniň artmagyna, gedaýçylygyň köpelmegine üns çekdi. Azatlyk radiosy bu aýdylanlar boýunça Türkmenistanyň hökümet resmiýetleri komentar alyp bilmeýär. Türkmenistanyň işsizligiň hakyky derejesini görkezýän statistika sanlary el ýeterli däl. Ýurdun media serişdelerinden çen tutsaň Türkmenistanyň her güni uly ösüşleri beslenýär. Ýurdun halkara awraýy ýokarlanýar.